Araza ýakyn köpden köp soralýar Ahun aga araza haçan başlaýar diýip. Dykgat musulman doganlarym bu gün Şaban aýynda 28-i şemsi hesapdan ýaňky Behmen aýynda 28-i. Ozal şu ugurda ylmy bar ulamalar bilen men maslahatlaşdym, nezerlerini soradym. Şeý diýdiler ki, şu günki gün, ýagny şu gün sişenbe gün görünmekligi aýyň ki ertir çarşenbe gün aradaň biri bolsun bi gaýrymümkin boljak zat däl diýdiler. Emma ertir 29-njy gün şaban aýdan, ozaň Aý diýenleri Allatagalaň ýaratmaklygynda ýa 30 gün bolýar, ýa 29 gün bolýar. Aý 28 gün bolmaýar, aý 31 günde bolmaýar. Ozal şol muhakkyk ussatlaryň aýtşyna görä, erti ehtimaly kän ki görünsin. Ýene-de esl Hanefi mezhebiň düzgünine görä, ru'ýet görmeklik şi Allatagalanyň beren gözi bilen bolmaly. Ozal şu taýdan inşallah siz gözleşiň, eger görülse, Ähli sünnet boýunça çi Türkmen sährada görülsin, çi Horasanda görülsin, çi Belujystanda görülsin inşallah hetmin elan ediler. Bu türkmen il aramyzda elhamdülillah we minne şol setady istihlal diýip aýy görmeklik hakynda bir üýşmeleň guruldy. Onuň-da başlyklarynyň biri bilen gürrüňdeş bolamda, ondan-da men şeýle şeýle Ahun aga näme habar, o-da iň ýagşy meň aýdan gürrüňimi aýtdy. We men ondan bir haýyş etdim ki, haýyşym şi ki şol öz mezhep boýunça Eýranyň ähli sünneti, Hanefi mezhep boýunça haýsy bir ýerde görünse sizde gaýrat etseň şuny elan edeweriň keby hiç bir agzalalyk bolmasyn diýdim. Olar elhamdülillah şuň hakynda ýagny söz berdiler. Galdy bi gürrüňki Döwlet aga şaýat bir gün soňram elan etsin. Aýdymyzda-da şeýle bolaýýar. Muny ki inçe bir ýylyň içinde men size sabyt etdim ki biz kanuny esasyýa görä biz öz fykhymyza görä amel etmeli. Inçe meniň çynymy şuny sabyt etdim ki, Döwlet agadan biz bir gün öňünçäk, ýa bir gün soňram fark etmeýär, öz mezhep boýunça şu meseleleri biz size elam edip berdik. Muň hakynda aýtjak bolýanym bir, hiç bir çekilgiç Hudaý Tagala köp şükür bu ugurda, diýanat ugurda ýok ýaly. Ýene-de bir gürrüň bar, o-da şu ki, türkmen il aramyzda, gynansak-da şi, hulasa adyny aýdyp bermäýin, adyny aýtsaň şu men selefi diýip bereli-de, Mezhep gerekýä diýip berende. Şony her ýylda gowga turuzýarlar ki şeýle şeýle Arabystan bilen biz açýas. Arabystan bilen başlaýas gurbanlygymyz şolar bilen. Men olardan musulman doganlaryň özi. Sen Allah haýsy bir tertibe giripdirsiň. Allah da towfyk bersin haka durmaklyga, haka gelmeklige. Ýöne men sizden haýyşym şi. Ki geliň hakykata geliň. Hakykat näme? Arabystanyň ulamalarynyň öz beren fetwasy. Arabystanyň özünde talyban bir 15 ýyldan mundan oturyşyldy, bütin ulamaýy ummet yslam üýşdüler, çaşdylar, Arabystanyň ulamalarynyň inçe ulamalarynyň fetwasy şuň hakynda bar, ki her kim öz ýurdy bilen bolmaly. Men Iran, ähli sünneti Iran bilen, Hanefi mezhep bilen bolmaly, Türkmenistan şu doganlarymyz öz ýurdy bilen bolmaly, Türkiýe şeýle, Afganistan şeýle fark etmeýär. Ilmi taýdan şiki bir ýerde görülsin, bütin dünýede şony bar ahym. Ýagny aýt elam edilsin ýa aradan başa elam edilsin bir ýerde görlende hemme ýerde görüli elam edilsin hem ilmi taýdan şi dogry däl hem ol hadysy Kureýbe görä rahmetullahi aleýhe görä dini taýdan şeýle bir düzgi düzgün dogry däl. Şu taýdan haýyşym şu gardaşlar ki siz iki hulasa şu Arabystanyň ulamalaryň yzyna düşýär diýip aýtýarsyňyz. Haýyş edýän gel Arabystanyň ulamalaryň fetwasyna amal ediň agzybirlikde ulaza haýsy bir zat bolsa gawda şuň hakynda bihut ara gürrüň haýyş edýän ýeni salmaň. Ondan soňramda Fezaý Mejazide internetden gowga açyşydy. Gowga açyşy tarawa on rekat boldy. Kim elam etdi Arabystan elam etdi falan etdi. Indi bu gepiň aňyrsy barmy ýa ýokmy bu da nä ertir bir gün belli bolar. Ýöne ferezen gel Arabystan elam eden bolsun-da. Ki tarawa on gün diýip. Arabystan namaýyndeý dini yslam däl. We şoňa meňzeş namaýyndeý dini yslam Arabystanyň fetwasy däl. Belki namaýyndeý dini yslam biziň etigadymyza görä dört mezhep ähli sünnet wel jemaat. We dört mezhep ähli sünnet wel jemaat boýunça şu Mekgede oturyşylyp-da, zat edilip-de, ýaňky aý görünmekligiň hakynda Aradan başlamak hakynda şu fetwa berildi. Bu bu meseläň hakynda-da dört mezhep ähli sünnetden öňünçä ejma'i sahaba bar. Sahabalar üýşüpdirler. Hazreti Omar radyýallahu anh wagtynda. Bir çukura tüýküripdirler ki, tarawa 20 rekat bolmaly diýip. We şu eýni şol ejma'a görä. Bärdäki dört mezhebiň başlyklary-da hemmesi ejma edildi. Hemmesi bir çukura tüýkürildi. Şafii bolsun, Maliki bolsun, Hanbeli bolsun, Hanefi bolsun, hemmesinde fetwa berlen kowulşy, hä, aňyrt döwlet gürrüň bar, bizem habarymyz bar. Fetwa berlen kowulşy, mufta bihi kowulşy ki, şol tarawa 20 rekat okylmaly. Bihut muň hakynda haýyş edýän, adamlaň zehnini muşebbeş edip suratynda bihut baraky bir nahak ýola girmäň ýaly. Biz ehli sünnet wel jemaat. Pygamber aleyhissalamyň özi meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir. 73 däne jamaat bar musulman. Kelime-i la ilahe illallah Muhammed Resulullahny aýdan. Ýene şoň içinden Pygamber aleyhissalam ýekeje bir jamaat hak diýipdir. Meniň kabul etýän jamaatym, dogry Hudaý Tagalaň aýtýan jamaaty, dogry diýanat ugurda alyp barylýan ýol Pygamberimiz bir jamaat diýipdir. Haýsy jamaat? Ellezine hum ma ana aleýhi we ashabi diýýär. Men bilen ýaranymyň ýoly diýipdir. Men diýýäni ähli sünnet, ýaran diýeni wel jemaat. Ähli sünnet wel jemaat şu taýdan bize at dakylypdyr. Ýagny Pygamberimiz diýanat ugurda musulmançylygyň içinde hak jamaata şol ady kim dakypdyr? Pygamber sallam at dakypdyr. Onuň üçin musulman doganlarym ýagny Tarawan hakynda bolar-bolmaz gürrüňleri aýdyp, şoňa meňzeş barasym ejmaýy meselelerden çykyp, ýa ýaňky ýalak aýyň hakynda Arabystanda oturyşypda ulamalaryň hemmesi bir çukura tüýküreniň hakynda tertipden çykyp-da barahym ähli sünnet we jemaatyň tertibinden çykyp-da özümizi, zenan, oglan, uşak daş-töweregimizi heläkete oklamaýly. Alladan jem towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Gözleşiň inşallah eger wagan ähli sünnet boýunça, hanefi mezhep boýunça Şu, ýagny Türkmen sährada bolsun fark etmeýär, Horasanda bolsun, Belujistanda bolsun. Görülse hetmi inşallah elan ederis. Welew inke Döwlet aga bilen elany jur hem gelmez.